Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýurdumyzda ulug ulgamynyň hemme taraplaryn ösdürilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Munyň özü Ýewropanyň we Aziýanyň söwda ulug ýolalarynyň möhüm çatrygyna ýerleşýän Türkmenistana ulug sasyr geçelgelerini işleňleşdirmek üçin amatly mümkinçilikleri döredýär. Ýurdumyzyň raýat aviasiýasynyň düzümleriniň döwrwaplaşdyrylmagy we iň täze enzamlar bilen üpçün edilmegi, ulug ulgamyny tapgyrlaýyn durmuşa geçirilýän giňerimli maksatnamalaryň aýrylmaz bölegidir. Türkmenistanyň raýat aviasiýasyny ösdürmegiň 2030-njy ýyla çenli milli maksatnamasy bu ulgamda innovasiýon tehnologiýalary, öňdöwärji inženerçilik, tehnika pikirleri, dünýäniň iň gowy tejribesini peýdalanmaga gönükdirilendir. Hormatly prezidentimiziň hemme taraplaryň gollawlary netijesinde paýtagtymyzda we ýurdumyzyň welaýatlaryna häzirki zaman tehnologiýalary bilen enzamlaşdyrylan döwrewap howa menzilleri gorulyp ulanylmaga berilýär. Dünýäniň öňdöwärji önürjileriniň täze aviatehnikalarynyň satyn alynmagynyň hasabyna milli howa flotumyzyň üstü ýetirilýär we ýygyderli döwrewaplaşdyrylýar. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyzyň ulug kommunikasiýa ulgamyny döwrewaplaşdyrmak boýunça başlangyçlary häzirki wagtda hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyny üstünlükli durmuşa geçirilýär. Demir ýol, avtomobil, deňiz, howa uluglaryny ösdürmek, geljegi uly üstasir ulug geçelgelerini döretmek boýunça uzak möhletdeň strategiýa durmuşa geçirilýär. Durnukly ösüşüň, ählimumy awadançylygyň bähwitlerini ulug diplomatiýasy ilerledilýär. Ulug diplomatiýasynyň hukuk esaslaryny berkitmekde, ulug pudogynyň mümkinçiliklerini hasam putolandyrmakda, bu urda kanunçylygy kämilleşdirmekde Türkmenistanyň prezidentiniň ulug diplomatiýasyny ösdürmegiň 2022-2025-nji ýyllar üçin maksatnamasyna aýratyn orun degişlidir. Ýurdumyzyň milli ulug siýasatynyň esasy orlaryny özünde jemleýän bu resminamada giňerimli strategik maksatlara ýetmek göz tutulýar. Türkmenistanyň bar bolan kuwatyndan netijeli peýdalanmak arkaly bitewi multimodal üstasir ulug geçelgelerini döretmek hem maksatnamaň esasy wezipeleriniň biridir. Türkmenistan gysga taryhy döwürde dünýä döwletleri, awraýly halkara guramalary bilen netijeli gatnaşyklary ýola goýmak, halkara hyzmatdaşlygyň düýbünden täze orlaryny işläp taýarlamak babatda gymmatly tejribe toplady. Soňra hormatly prezidentimize täze halkara howa menziliniň açylmagy münasibetli ajaýyp haly sowgat berildi. Hormatly prezidentimiz dawra gatnaşyjylary bilen mähirli hoşlaşyp bu ýerden ugrady.